Esenlikler ildeşler. Bileňiz näçe ýyldan bäri halkymyzyň, watanymyzyň, topraklarymyzyň aladasyny edip, gelejek neslimiziň aladasyny edip ekrana çykýas. Bu mesele sadeje beni däl, birnäçe, üstüne basyp söyleýän, birnäçe ýurtdaşymyzyň aladasy. Alada edip ekrana çykýas. We bu gaty uly bir mesele. Häzir ýurtumyzyň, watanymyzyň bir batyk, bataklygyň içine düşmesi. We bu bataklygyň içine düşmesiniň iň uly meselesi-de jogapkärçilik. Näme üçin bu bataklyga düşdük? Çünki jogapkärçilik almadygymyz üçin. Ýadyňyza düşen bolsa, ben içerde wagtym, bir ýyl içerde galdym. Köp kitaplar okadym dedim. Iň gyzyklanyp okan kitapymam, iň meniň ufkumy açan kitaplarymdan biri Diňle küçük adam. Şunda köp zatlary öwrendim. Şu jogapkärçilik hakynda biraz ses ugradypdym, ýadyňyza düşen bolsa. Şu sesi ýene bir gezek okaýyn size, ýadyňyza düşer ýaly. Soň ýapaý zekadan kömek soraýas. Jogapkärçilik sözi bir sözden ybarat bolup biler. Ýöne manysy gaty uludyr. Her çaga 18 ýaşyndan soňra jogapkärçiligi öwrenmelidir. Ilk başda öz durmuşyna, maşgalasyna, goňşusyna, iline, halkyna, watanyna, topragyna jogapkär bolmalydyr. Eý meniň Iki watandaş bir ara gelip hökümetiň ýalňyşlaryny dile getiren wagty, gürrüňe goşulmana gorkup, bärde syýasat edilýä diýip gaçan üçünji watandaşym. Sen nämelere jogapkärçilik aldyň? Sizden soraýan, syýasatyň s harpyndan haberi ýok ýurtdaşlarym. Ýurtda iş ýok diýip, maşgalaňyzy, bala-çagaňyzy, iliňizi-günüňizi hem-de Baý bolmak üçin däl, sadeje çagaňyzyň garnyny doýurmak ýa-da karz tölemek üçin ýurty terk etdiňiz. Munuň jogapkärçiligi kimde? Ýurty terk edip, dünýäniň çar tarapyna dagyldyk. Köpümiziň ölüsi özge topraklarda galdy. Bularyň jogapkärçiligi kimde? Türkiýä iş gözlegine gelip, Türkiýä iş gözlegine gelen ýurtdaşym. Näçe ýurtdaşymyz kimsesizler mezaryna gömüldi. Depremde, pandemiýada, arakdan zäherlenip. Ýagny adyny-sanyny hiç bir ýerde aýdylyp geçilmeýän näçem bir ýurtdaşymyz üçin kim jogapkär? Bir çaganyň 9 aý garynda göterip, gynalyp dogup, ony ulaldyp, adam etdikden sora, ony öz elleri bilen Watana gulluk etsin diýip, gurur bilen gulluga ugradýaňyz. Watan gullugynda döwlet sözüniň arkasynda gizlenip, goşa dyrnak içindäki hökümet çagalaryňyzy aç goýup, gynap, urup, ezip, hasta çagaňyzy bejergi bermän, köpüňiziň sag-saglam ugradan çagaňyzy ölüsini aldyňyz we alýaňyz. Bunuň jogapkärçiligi kimde? On üç, on beş ýaşyndaky gyz çagalarymyz bozup, kirledip, öldürip ýörler. Munuň jogapkärçiligi kimde? Dünýäde ýeralty baýlyklaryndan dördünji ýerde durup durýas diýip göwsüňize urýaňyz. Ýöne ýurtda adam galmady. Munuň jogapkärçiligi kimde? Näçe ýyldan bäri ekrana çykyp ýurtdaşlar Russiýa iş gözlegine gitmäň. Russiýa Ukraina urşy gidip dur. Size aňyrda gowulyk ýok diýip aýdyp gelýäs. Baryňyzy ýoguňyzy satyp, hatda garz alyp, iş gözlemene gitdiňiz. Ýöne näme etdiler? Rus doganlaryňyz gulagyňyzdan çekip, urşa ugratdylar. Köpüňiziň ölüsi hem tapyp bilmedi. Munuň jogapkärçiligi kimde? Türkiýä deport deportlar başlady. Her gün näçe ýurtdaşymyzy tutulyp yzyna ugradýalar. Merkezlerde günler aýlar garaşyp ýatýarlar. Bu ýerleriň ýagdaýyny men gaty gowy bilýän. Deport bolup giden ýurtdaşlarymyz. Yzyna Türkiýä gelmek üçin ýyllap birikdirdigini baryny ýoguny satyp. Aeroportdan geçmek üçin tanyş gözleýänler, munuň jogapkärçiligi kimde? Aslynda jogapkärlik almamak täze dörän bir mesele däl. Bu biziň taryhymyzda köp gezek ýaşandy. Hakykatlar ugruna göreşen Watan ogly Gaýgyz Atabaýew we ýandaşlary Annasoltan Kekilowa, biziň üçin janlaryny orta goýan Watan ogul-gyzlary, haýsysyny jogapkärçilik etdiňiz? Hatda taryh kitaplarynda adlary bile geçmeýär. Adlaryny bilmedigimiz gizli-sakly tutulan, sessiz ýok edilen, jogapkärçilik alan ýurtdaşlarymyz dünýäden geçdi. Indi häzirki wagta gelelim. Hakykat üçin çaga ýaşda hiç ugruna öldürilen Süleýman nereste. Munuň jogapkärçiligi kimde? Hakykat ugruna göreşen siz ýaşamaga bir gün garnym doýsa, ertire Hudaý ýetirer diýip düşünýäňiz. Ýöne Merdan Muhammedow siz däl, siziň agtyk-çowluklaryňyzy gelejegini ýüz ýyl öňüni düşünip, siziň üçin janyny orta goýdy. Häzir bize iň gerekli wagty ýaş ömrüni türmede geçirýär. Munuň jogapkärçiligi kimde? Ýurduň içinden kirli, gizli meseleleri orta çykaryp, bize habar ugradyp duran, janyny riske atan meniň ogullarym. Üstüne günä ýükläp türmä atdylar. Muňa haýsyňyz jogapkärçilik aldyňyz? Hakykatlary, adam haklary, çaga zenan haklary üçin göreşenim üçin özüne hökümet biz diýenler siziň hyzmatkäriňiz, siz onlaryň hyzmatkäri däl diýenim üçin, pikirlerimi siz bilen paýlaşanym üçin watana howply diýip meni türk hökümetine çuwlap tutuklatdylar. Bir ýyldyr üstüme günä ýüklenip tutukly galdym. Hakykat üçin orta çykdym. Çünki men öz jogapkärçiligimi bilýän. Geljek neslimiň öňünde men jogapkär. Siz jogapkärçilik almaýaňyz diýip bir milletiň, neslimiň gelejegini ýok bolup gitmesine göz ýumjak däl. Özüni men adam diýeniň durmuşda öňünde goýulan bir maksady bolmaly. We men bu maksadymy ýerine ýetirip ýörün. Häzir bärde kynçylyk çekip ýörsem-de, ertir meniň neslimiň gowy, parahat, ösen döwletleriň yzyndan ýetip, adam haklaryna eýe bir döwlet, döwletde ýaşaýjagyna gözüm ýetýär. Aýdyp otursak, munuň yzy gutarmaz. Hiç zada jogapkärçilik almadygymyz üçin bu günleri ýaşap ýörüs. Indi saňa ýüzlenýän, syýasat gülüniň açylan ýerden gaçan üçünji ýurtdaşym. Istersen ýedi gat ýorganyň aşagyna saklan. Ister ýedi gat ýeriň aşagyna gir. Syýasat seni her ýerde tapyp, gulagyndan çekip çykarýandyr. Hormatly ýurtdaşlar, bu bolýan haksyzlyklar biz jogapkärçilik almadan sessiz galdygymyz üçin bolup dur. Hiç kimden kömege garaşmaň. Bize bizden başga hiç kim kömek edip bilmez. Hemişe aýdan sözümi ýene gaýtalap geçjek. Bu topraklar biziň. Bu topraklaryň eýesi biz. Gözel topraklarymyzyň jogapkärçiligini alyp eýe çykmaly hormatly ýurtdaşlar. Ine ýurtdaşlar meniň içerde wagty jogapkärçilik hakynda düşünip ýazan zatlarym şu. Meniň öz pikirim bu jogapkärçilik hakynda. Indi ýapaý zekadan soradym jogapkärçilik hakynda. Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň jogapkärçiligi hakynda we häzir şuny okap berjek. Bu jogapkärçiligiň sonuçlary näme boljak? Jogapkärçilik almasak nähili ýagdaýda ýaşajak? Neslimiziň geljegi, Watanymyzyň geljegi nämeler, Watanymyzyň geljegine, neslimiziň geljegine nämeler garaşýar? Bataklykdan çykmagyň ilkinji ädimi, jogapkärçiligi duýmakdyr. Bir gurşawyň bataklyga öwrülendigini düşünmek üçin ilk bilen sorag bermek gerek. Biz hakykatdanam nähili durmuşda ýaşaýarys? Bize görkezilen zatlar bilen hakykat birmeňzeşmi? Näme üçin köp adam öz pikirini açyk aýtmakdan çekinýär? Näme üçin adalatsyzlyga duş gelende dymmagy saýlaýar? Iň uly howp diňe gorky däl. Iň uly howp adamyň adalatsyzlyga öwrenişmegidir. Haçanda adam adalatsyzlygy adaty hasaplap başlasa, dymmak hem adaty ýagdaýa öwrülýär. Şeýle pursatda jemgyýet ýuwaş-ýuwaşdan bataklyga çümýär. Emma bir hakykaty ýatdan çykarmaly däldiris. Hiç bir jemgyýeti diňe hökümet gurmaýar ýa-da ýykmaýar. Jemgyýeti ýurtdaşlar hem gurýar. Her bir ýurtdaşyň öz paýyna düşýän jogapkärçiligi bar. Jogapkärçilik diňe ýolbaşçylaryň borjy däl. Jogapkärçilik hakykaty gözlemekdir. Jogapkärçilik sorag bermekdir. Jogapkärçilik bilim almakdyr. Jogapkärçilik biri-birine goldaw bermekdir. Jogapkärçilik geljek nesilleriň nähili ýurtda ýaşajakdygy barada alada etmekdir. Eger her bir adam bu meniň, bu meni gyzyklandyrmaýar, menden hiç zat üýtgemez diýip pikir etse, onda meseleler ýygnalyp, has çuňlaşýar. Emma her bir ýurtdaş öz paýyna düşen jogapkärçiligi duýup başlasa, uly özgerişler kiçijik ädimlerden başlanýar. Şonuň üçin özümize şeýle sorag bereliň, Biz diňe synçy bolup galjakmy? Ýa-da öz jemgyýetimiziň jogapkär ýurtdaşy boljakmy? Sebäbi jemgyýetiň gelejegini diňe wagt däl, eýsem, ýurtdaşlaryň jogapkärçiligi hem kesgitleýär. Üýtgeşme ilk bilen adamyň aňynda başlanýar. Aň oýansa jogapkärçilik döreýär. Jogapkärçilik dörese umyt döreýär. Umyt bar ýerinde bolsa gelejek hem bar. Ine ýurtdaşlar, bizleriň Watanymyzyň, topraklarymyzyň, jemgyýetimiziň düşen ýagdaýyny ýapaý zeka orta çykaryp berdi. Bunuň bataklyga düşenimiziň iň uly sebäbem jogapkärçilik, jogapkärçilik almadygymyz üçin. Jogapkärçilik nähili başlanýar? Sorag soramakdan başlanýar. Sorag soramaly. Näme üçin diýip sorag soramaly watandaşlar, ýurtdaşlar. Häzir 21-nji asyr, dijital döwri. Eger sorag soran wagtyňyz jogapyny alyp bilmeseňiz ýa-da sorag soran wagty size dogry düzgün jogap berip bilmeseler, ýapaý zeka ýazyň, ýurtdaşlar. Ýapaý zeka size hemme zady dogry dürüst çykaryp berýär. Siz sadeje soragyňyzy dogry beriň. Sorag dogry berlen wagty dogry jogapam alarsyňyz. Näme üçin biz bu ýagdaýa geldik? Näme sebäpden biz ýurt daşyna çykdyk? Çagalarymyzyň ýurtuň içinde galdy. Näme üçin biziň ýurtda ösüş ýok? Näme sebäpli biz munuň ýaly kynçylyk döwründe ýaşaýas? Näme sebäpden ýurtuň içinde munuň ýaly jenaýatlar köpelip dur? Näme sebäpden kynçylyklar ýaşanýar? Näme sebäpden ekonomikamyz düşük? Bulary soran wagtyňyz bu kanuny bozan bolmaýaňyz we size ýapaý zeka hemmesiniň jogapyny çykaryp berer. Sag boluň we sag oturyň ýurtdaşlar. Ýene bir ekranda görüşýänçä hoşça galyň.